84-nji ýylda ikinji mekdep bizäni Daşoguzda Trezden öterädi. Demir ýoldan da. Bu poýuz gelip 72-nji ýyl dogulgan näle, 72-nji ýyl näle mingende şu awtobusa iki klasny bagalary poýuz sürräp gitdi. Ana neçe bala öldi şurada. Vay diri kagan bala bolmady şunuň içinde ne. Bir gene mekdepden şu günüsi pahtadan kagan näle nätdi. Diri kaldy klasyndan. Jogap kim berdi? Jogabyny kim berdi? Jogap berermile, sogap berermile hiç kim hesap etmedi. Diňe gaişnikni başlygy Ýolly Gurban degen edi. Ýolly Gurbany işden çykaryp taşladylar. Bar bolgany şu, etgen işleri. Gaty uly jeza beripdirler.